Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Hepdäniň jem bilen efirde men ýogşan urban. Bu hepdäniň esas temaları Azatlygyň websaýtynda iň köp okulan makallalarymyz, köp dinlenen söhbetlerimiz, Resmaşkywadyň Türkmen Owgan şirketiniň Owganistan tarapyndaky ýarym resmi harby toparlaryň wekillerini ýurda çağırmagy, Aşgabatyň gara bazarlaryna dollar sewdasynyň janlanmagy, gijikken aýlyklar we häkimetleriň ýyl agyny bowmak synançyklary, şeýle-de Türkmen kinosynyň häzirki düşen ýagdaýy barada boldy. Bu hepde lewaply kärenneçi Nur Cemal Meredowanyň Azatlyk radiosuna beren video interwýusy, harabaçylykda uçurum dawarasy, odaga çeken guruluşy gatly foto sergilerimiz köp tomoşaçy çekdi. Türkmen kinosy barada açylan forum geçirilen söhbetdeşlik bolsa, iňkan gurulundes çeken tema boldy. Hormatly dinleýijiler, habarlardan ma'lum bolşýar Azatlyk radiosyna Aşgabatyň Türkmen Owgan şirketiniň Owganistan tarapyndaky ýarym resmi arbaky ýaragyl toparlarynyň komandirlerini Türkmenistana çağıranyny ma'lum boldy. Azatlyk radiosu Türkmen häkimetleriniň bu adymyny nähil düşünmeli ýa-da Aşgabat şirket meselesi babatyny öz tutumyny ýütgedýärmi diýen soraw bilen Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier ýutdy. Bu söhbetdeşlikden bir bölegi bilelikde dinläliň. You would have to say yes, that this is a change. Now before they weren't letting anybody across. Bu soruň jogaby howa, bu bir özgörüş. Mundan owul Aşgabat öz bitaraplyk statusuna dowlanyp hiç kimi terhetden bäri geçirmeýärdi. Indi ol özüniň bu siýasatyndan elçekýän ýaly bolup görünýär. Terhetden geçeniň diňe ýeketäk bir komandir däldigi de belli boldy. Türkmen häkimetleri Demirazak Owganistandaky bu adamynyň özlerini nähildir bir peýda getirip biljekdigini çaklaýan bolmaly. Gepin keltesi Owganistanyň Demirazagyndaky ýarym resmi ýaragly toparlarynyň bir näçe komandiri Türkmenistanda bolup, öz saglygyna teretdiripdirler. Biz olaryň bu ýere gelmeginiň asyl maksadyny bilmeýäris. Näme sebäpden Türkmenistan birden-kä bu urdaky tutumny üýtgedip, komandirleri ýurda çağırdy? Apparently they don't have much faith in the Taliban leadership in that part of northern Afghanistan. Meniň pikirimçe Türkmenistan Owganistanyň Demirazak regionlarynda hereket edýän Taliban jeňçileriniň liderleri bilen ılalaşyp bilmejekdigine göz ýetiren bolmaly. Aşgabat Talibanyň seniň bir tarap ýa-da bir tarap däldigine garap durmajakdygyny aňan bolmaly. Goloýda Owgan şerhetinde 27 tane Türkmen etgeriniň öldürilendigi barada habar çykdy. Elbetde biz muny tasdiklap bilmedik. Ýöne egerde bu maglumatyň jany bar bolsa, onda Türkmenistanyň häzirki ädýän ädimlerinde hem bir many görse bolýar. Aşgabat mundan beýlek terhedin aňry ýüzündäki Taliban jeňçilerine ynanyp bolmajakdygyna göz ýetirip, öz terhediniň howpsuzlygyny üpsün etmäge girişen bolarly. Sol sebäpdenim Türkmenistan terhit ýakasyndaky ýarym resmi ýaragly toparlary we polisiýa häkimetlerine ýüz tutana meňzeýär. Would be to prop up the local pro-Afghan government militias and police officials there. Hormatly dinleýijiler, Bruce Panier bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hepdäniň zemin Aşgabatda dollaryň gara bazar baradaky söhbetlen dowam etdirýär. Şunlar Aşgabatda dollaryň gara bazaryna dollar sewdasynyň janlanyny gaýdylýar. Mundan 2 ay içinde odal gara bazarın söwdügärleri bir Amerikan dollaryny 4,5 manada golan narxdan satan bolsalar, häzirki wagtda dollaryň narxynyň 5,5 manatdan gowrak bahalanýanyny gaýdylýar. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Dollaryň gara bazarynda dollar sewdasyny edýän söwdügärleriň biri adynyň efirde tutulmadylygy şerti bilen Azatlyk radiosyna beren maglumatynda gara bazarda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagyny ilatdy, dollara bolan islegiň artmagy bilen düşünürýär. Thomas Paslanyň gelmegi bilen şuňdur daşary ýurtlara dinç almaga gidýän ýaşajylaryň sany artýar. Sol sebäpden daşary ýurt valutasyna bolan isleg hem ýokarlanýar. Beýlik bir tarapdan ýurtda resmi taýdan tasdiklanmasa da, ýokary hujalaryna okuwy girecek ýaşlardan sorulýan para peşesi hem Amerikan dollarlarynda talap edilýär. Bu hem olaryň türkmen manadyny dollara çalysmak zerurlygyny ortağa çykarýar. Diýip dollar söwdegäri gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä beýlik tarapdan gara bazarda dollar sewdasynyň janlanmagy döwlet tarapyndan dollaryň gara bazaryna bolan gödöwçülügiň belli bir derejede gowşamagyna, şol sanda oňa gödöwçülük edýän polisiýanyň jogapkär resmileriniň dollar söwdegärleri bilen goşudurnak üçin ılalaşmagyna hem bagly. Häzirki wagtda Aşgabatda gara bazarda dollar sewdasyny edýän sewdegärler birinciden özleri üçin buky gizli ýerleri saýlap aldylar.
Olar özlerine kiçi dukanlarda ýürüýte araçylary edindiler. Iň esasy zat hem söwdegärler gara bazara gözükçülük edýän polisiýa resmiýetleri bilen umumy dil tapyşdylar. Ýagny olar bu işe göz ýummak üçin para alyp başladylar. Diýip dollar söwdegäri aýdýar. Hormatly dinleýijiler, tekrar dinlediňiz. Türkmenistanyň dollar meselesi bilen bir hatarda habarlardan çen tutulsa manat meselesi hem bar. Ýagny işgärleriň öz aýlyklaryny wagtyny alyp bilmän, uly kösençlik çekýänlikleri barada habarlar gelip bolýar. Şol wagtda häkimetler bu habarlaryň daşa çykmagyny hem islemeýärler. Teman kardeşim Merdan Sariýew dowam etdirýär. Balkanawat şäherinde Türkmennewit döwlet konsernine degisli edarlaryň ençemesinde wagt netihat we halkyň hal ýagdaýyny öwrenmek şygar astynda ýygnaklar geçirilip, olaryň dowamında bu konserniň işgärlerine aýlyk haklarynyň gizikdirilendigi barada gep gurrun ýaratmazlyk tapşyrylypdyr. Bu barada Türkmennewit konsernine dahilli bir edaranyň özüniň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran işgäri gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmesi konserine degisli beýleki bir edarada. Has dogrusy baş nebit geçirijiler müdürlüginde bolan ýeni bir ýygnakdy. Geçen hepde bu edaranyň başlygynyň özüni asandygy barada hem hiç ýerde gürlemezlik tapşyrylypdyr. Gepin gerdisine öre ýatlatsak, bu ýygnaklar Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň nebit we gaz pudugyna degisli edarlaryň işgärleriniň aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýändigi, seýlede baş nebit geçirijiler müdürlüginiň başlygynyň özüni asandygy barada maglumat bermeginiň izi süre bolup geçdi. Ýatladyp geçsek, Türkmen gaz we Türkmennewit döwlet konsernleriniň Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan işgärleri öz aýlyk haklaryny wagtynda alyp bilmeýändiklerini aýdyp nägileligini bildirýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmesi öz işleýän edarasynyň adynyň tutulmazlygyny haýyş etdi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosyny Türkmennewit döwlet konsernine degisli bu edara bilen habarlaşyp nähildir bir kommentari ýa-da reaksiýa almak başartmady. Hormatly dinleýijiler, Merdan Sariýew dinlediňiz. Türkmenistanyň mejlisiniň nowatdaky 14-nji maslahatyny beýleki dokumentler bilen birlikde kinematografiýa hakynda kanun taslamasyna hem garalypdyr. Resmi maglumatda bu täze kanunyň Türkmenistanyň kinematografiýasynyň ägirdil dörejilik, önümçilik, ilmi tekniki, wagt mümkinçiliklerini hemme taraplaryň durmuşa geçirmäge gönükdirlerini gaýdylýar. Ýöne türkmen kinosynyň garaşsyzlyk ýyllarynaky ýagdaýynyň juda agyrdygyny aýdýanlar hem az däl. Azatlyk radiosy bu mesele bilen gyzyklanyp türkmen kinematografiýasyny içkinden ýerleýän daşary ýurtlar rejissor bilen söhbetde sorly. Kardeşim Gödeliň Kyrgyzstanly rejissor Temir Birnazarow bilen geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Temir ağa, şu türkmen kinosy barada näme aýdyp bolar? Сейчас, наверное, скорее всего, нету туркменского кино. Gynansak da türkmen kinosy diýilen zat häzir düýgünden ýok edildi. Türkmen kinematografiýasy bilen birlikde dünýä türkmeniň ajaýyp medeniýetinden, däp desturundan, adetininden hem jyda düşdi. Kinosyň oty bir ýurduň halkyň durmuşyny tutuş dünýä ýetirmek üçin ören gowy bir gural hasaplanýar. Gynansak da 25 ýyl mundan ozal türkmen kinosynyň tanapy üzüldi. Туркменское кино уже перестало существовать. Näme üçin beýle boldy diýip pikir edýärsiňiz? Это, наверное, зависит от власти страны, от... Bu ýurdun başyndaky häkimete baglymy diýärin. Olaryň muny näme sebäpden edendigini mene düşünüp bilýän däldirin. Türkmen emeldarlary aldylar da tutuş bir medeniýeti, taryhy ýok etdiler, oturuverdiler, öldürdüler. Men ozalka ady belli türkmen rejissorlary bilen köp oturup turuşýaryn. Türkmen kinosynyň şu güni barada gurrun edilende olaryň bagyryny paralap, ýüzüni aşak salyp oturan gezekleri hem az däl. Bulary görüp meniň öz ýüregimde dilim bolýar. Bilmedim, belki de Türkmenistan garaşsyz bolandan soň ol özüni başga durmuş gymmatlyklaryny taýlap alandyr. Onda bu ýurt başyndakylaryň sunugaty, medeniýete hormat goýup bilisleri bolýar-da. Beýdip bolmada, aldylar da tutuş bir medeniýeti ýok edädiler. Munyň bilen birlikde gyra atylan zehinli şahsiýetleriň hem hetde hasaby ýok. Olaryň näme günlere duçar bolandyklaryny bir bilsediňiz, olaryň ykballarynyň özleri hem bir kino etmäge münasip. Men henizim türkmen kinosynyň bir gün ayaga galyp münasip eserleri döredip başlajakdygyna umyd edýärin. Daşary ýurtlara dargadylan bolsalar da zehinli türkmen rejissorlary heniz hem aýatda gezip ýörler. По
по другим странам, по другим государствам да разъезжали и работают. Hormatly dinleyijiler, Türkmen kinosynyň häzirki ýagdaý baradaky söhbetdeşligi dinlediňiz. Inniki söhbetimiz taryh barasynda. Şu hepde 1916-njy ýylda Türkmenistany Rus padşahynyň päleçilik baradaky fermanyna garşy duran halk gozgolanynyň basylyp ýatyrilmagyna 4000-den gowrak türkmeniň gyrylanyny 100 ýyl bolýar. Bu arada Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýewiň taryhy maglumatlary esasynda taýýarlanan maglumatyny bilerlikde dinläýin. Rus imperatory 1916-njy ýylyň 25-nji iýulyny ýörüýte fermany gol çekýär. Fermana laýyklykda Türkistan ülkesinden 220 000 adamy birinji Jahan uruşunyň tyl işlerini çekmek, almak hakyny hökm edilýär. Şol 220 000 adamyň 15 000 adamy Zakasy oblastyndan, ýagny häzirki Türkmenistandan alınmaly edilýär. Türkmenistanda şu 5 tane uyez bar. Ol Nungşlok uyezdi. Nungşlok uyezinin 3240 adamy, Aşgabat uyezinin 2500 adamy, Tejen uyezinin 2300 adamy, Mar uyezinin 5000 adamy, Krasnovodsk uyezinin 1960 adamy täreçiligi almak hakyna hökümde fermana aýdylýar. Zakasy oblastynyň beýleki 4 uyezinin adamlar täreçiligi alynýar. Bine Krasnovodsk uyezdi bir adamdy täreçiligi iýermezligini aýdýar. Awgust aýynyň aýagyny bu uyezdin ýaşaýjylarynyň gowgolany başlanýar. Gowgolany barha mewzalan soň 1916-njy ýylyň 2-nji oktýabrynda Türkistan ülkesinin general gubernatory Kropotkin'in 3564-nji buýrugy hasyna Siberia oblastynyň harby gubernatory general leytenant Madrid'in komandirligine jera berdi, ekspedisiýa döredilip Krasnovodsk uyezdine uradylýar. Şeýlelikde 1916-njy ýylyň 9-njy noýabryndan 1917-nji ýylyň 18-nji fevralyna çenli dowam eden şeýle şereketlerini Paşa, Rus padşahynyň garşysynda başgalaryn gunmatarly ýomtlardan 4000-den köpek adam söwüş meýdanyna öldürilýär. Şeýlehem 100 000 oyun, 5000 düýe, 5000 ýomdaty, 500 tane Türkmen öýü orjalynýar Rus koşullar tarapyndan. Söwüş şereketlerini Türkmen tarapyndan ýomturugynyň kanyokmy tiresinden bolan bagyl ýol başlanýar. Aman Murat bagışla sözüňi böleýin. Eýsem 1916-njy ýylyň ganly wakalar şuň kunny halka ne derejede äşkär? 1938-nji ýylda Türkmenistanyň Восстание 1916 года в Türkmeni diyen kitap Rus dilinde çap edilýär. Bunun materiallar hem de görüýçe buyruklar var. Hiç ýyly komentary ýok. On Türkmençesi 1916-njy ýylda Türkmenistanyň gowgolany kitabyň tiragy 3000 öwrentilýär. Sonra 1960-njy ýylda Moskwada Восстание 1916 года в Средней Азии и Казахстана diyen kitap tomluk çap edilýär. Yine de öýleterde Türkmenistanyň taryhatly okuw kitaby 2009-njy ýylda çap edilen bu okuw kitabyny Türkmenistan 1-nji Jahan uruşy ýyllaryna diýen kararda 46-njy kararda ýani 46-njy temada bu kararly tragediýa hakda bary ýogy 16 türlünde habar berilýär. Bar bolany wetselam dymyşlyk bir taryhyň üstüne gum sürýän dymyşlyk. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy taryhçy Aman Murat Bugaýewiň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Şunuň bilen Hepdäniň jem programmamyzyň 1-nji bölüginiň soňuna geldik. Men ýokşuna Anna Gurban şu ýerde siz bilen hoşlaşyp, nowaty Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýkany dünýä türkmenleri gepleşigmede berýärin. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.